Turkmenistan döwletimede Ýewropa bilen Aziýa ikliminiň çatyrygyna, howa şertler boýunça ören amatly goşaklykda ýerleşýär. Onuň köp türlü ösümlik hemde haýwanat dünýäsi bilen barhatarda tebii ýadygärlikler hem ýurdumyzyň we tebii aýratynlyklaryna hormatly prezidentimiz ýurdumyza daşky gurşawy, gözel tebigatymyzy gorap saklamak, onu geljekki nesillerimize tebii durkuny miras goýmak barada uly tagallalar edýär. Bu wajib ähmiýetli mesele Turkmenistany durmuş ykdysat taýdan ösürmegiň uzak möhletleýän maksatnamasyna öz beýany tapdy. Ýurdumyzyň täsirli tebigatynyň köp howşgunlygyny we gözelligini saklap galmaga ýardam berjek. Onuň baýlyklarynyň rejeli peýdalanmagyny üpçün etjek ören ähmiýetli taslamalar durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzy gözel tebigatymyzy gorap, suwdan, ýerden rejeli peýdalanmak, biologik serişler gaýtadan dikeltmek, howa gorşawynyň hapalanmagyny peseltmek, çöllüşmäge garşy görüş şäherlerini aryp barmak, tokoy zowluklaryny giňeltmek, ýaşlaryň ekologiýa sowatlylygyny ösdürmek boýunça wagyz nesihat işler barada köp işler durmuşa geçirilýär. Köýtendagyna belent başyna asmana diýräp oturan daglardan ýenýän çeşmeler dara boloklary, uzaklardan selenläp görünýän dag dereleri, ýaşyl ýapanja bürünýär. Gudratly täsirlikler näçe ýakynan synadagyňça, ol gözellikler dünýäsining gapysy giňden açylýar. Melim moçyaly, köýtendaglarynyň baý tebii gözelliklerini we täsirliklerini almesasy öwrenmek we gorap saklamak üçin Köýtendag döwlet tebii goraghanasy hereket edýär. Goraghanada alnyp barlayan umumy şereň soňky ýyllarda hasy oňat netijelere berýändigini bu ýsonç bilen bellemek gerek. Köýtendaglarynyň täsirlikleri barada gurrun edilenne, elki bilen ada rowaýaty urlany, dinozawrlaryň aýak ýylary galany, ajaýyp tekizlik barada gurrun etmekle ören täsirli. Dinozawrlaryň aýak ýylary galan belent tekizlik, bu ýadygärlik Pamir ala ýulgamynyň gissar gerşiniň şahasy bolan, çoň jülgüler bilen dil kawlanan köýtendaglaryna hoja pilowasynyň golyna ýerleşýär. Geň ýyllaryň daşy gurlan sodurlary 1980-nji ýylda dagyň demirgazy günwatary eňidindäki hek daşlaryna tapyldy. Yerli ýaşaýjylar bu äpedi ýyllary Iskenler Zülkarnaýnyň pilleriniň izleri öýdüpdirler. Bu elbetde taryhy çaklama bolmagyna galýar. Şonuň üçin belent tekizligi we onuň golyna oba, hoja pili, ýagny hojanyň pilleriniň izi diýen ady dakypdyrlar. Professor Sedleskiniň çaklamagyna görä, bu sodurlarda takminan 150 milyon ýyl mundan ýaşap geçeni ösümlik ýeji, iguanodonklaryň we ýertäjik dinozawrlaryň izleriniň alamatlary bar. Izleriň daş keşbi 3 barmagyň anyk bildirýän oýuk sodurdur. Bir ýylyň aýtymy 70-80 cm. Izleriň aradaşlygy 1,5 metr töwre bolup, ýeri dinozawrlaryň boýy 8-12 metr. Gowrusynyň uzunlygy 5 metre çenli, agram bolsa 5-den 10 tonna çenli bolanlar diýip şaklanylýar. Ýokary ýura döwrüni öwrenýär. Paleontolog alim professor Aman Ýazowyň tasdiklamagyna görä, Köýtendagda ýokary ýura döwrüne dinozawrlarynyň 2500 sany aýak izleri tapyldy. Şeýle hem izleriň köp mukdary biziň planetamyzda ilkinji gezek tapyldy we başga ýerde şular ýalsy ýokdur diýen şaklama bar.
Bu yerdäki täsinlikler eň bir haýran galaýmalarynyň biri. Dinozawrlaryň aýak izleri saklanyp galan tekiz ýapgytlary, giden bir meýdana doňup galan aýak izleri. Enne näçe asyrlardan bäri onu görünler. Bu nähili canlaryň aýak izleri kadimäge mejbur edip, haýran galyp gelipdir. Adamlaryň her bir zada çak edip, dörli riwayetler döredipdirler. Olaryň käbiri, äpe canlaryň aýak izleri gorkutypdyr. Bular belki agzyndan o çykýan ajdarhalar galyrandyr diýip oýlanypdyr. Yüzünde aýak izleri doňup galan daşlygy, bu ýerni öwrenen alimler aýak izleriniň gadymy suwluganlarynyň, ýagny dinozawrlaryň goýup giden автографlary, barmak izlerdiňi belli boldy. Ol izleri ýalpa kenarly deňizleriň ýakasyndan ýöräp geçen äpe-däpe canlarlar galyrypdyrlar. Ol wagtlar Köýtendagyň özüm dünýäniň ýadyny oýna ýok wagty mundan azyndan 150 million ýyl odaly bir ýamky geologik asarlarda bolup geçen bolmaly. Wagtyň geçmegi bilen dinozawrlaryň aýak izleri gatap, galan çökündüleriň asyna galap, millionlarça ýyl soň bolsa, ýer gabagynyň süýşmegi netijesinde ýeriň ýüzüne çykypdyrlar. Gadymy döwrüň suwluganlary bu ýere basgylama kemini goýmandylar. 2500 dönem köp aýak izlerini galypdyrlar. Ýeri gelende şeýli izleriň Portugaliýanyň, Mongoliýanyň çäklaryna da tapylandygyny, ýöne sany we aýak izleriň mesemälimligi taýinal. Olardan Köýtendagdaky aýak izlerinden has aýyl saýyllygyny aýtmalarys. Men Turkmenistanyň Oba hojalyk we daşky gurşagy goramak ministerliginiň Daşky gurşagy goramak gullugynyň Köýtendag döwlet tebii gorakxanasynyň alym bölüminiň başlygy Şanyaz Mengliýew. Köýtendaglarynda tebii ýadygarlyklaryň iň täsinleriniň biri dinozawrlaryň aýak izleriniň galan belen tekizligidir. Dinozawrlaryň yaşan döwürlerinde şu taýlary Tetis deňiziniň kenar bolupdyr. Şol kenarda da jeňellikler, tokaýlyklar bolup, şol ýerde de dinozawrlar ýaşap geçipdirler. Häzirki wagtda alymlaryň anyklamagyna görä Köýtendaglarynda dinozawrlaryň aýak izleri galan 3 sany meýdançanyň üstü açylan. Olaryň birincisi esasy meýdança dinozawrlaryň aýak izleri galan belen tekizli hasaplanýar. İkinci meýdança bolsa edil şonuň golaýynda Akkaýa atly ýerde ýerleşýär. Köýtendaglarynda dinozawrlaryň ýaşap geçen döwürlerinde şu ýerde deňiziň bolmagy, hemde şu deňiziň gyrasynda tokaýlaryň bolmagy, jeňellikleriň bolmagy dinozawrlaryň ýaşamak üçin şert döredipdir. Dinozawrlaryň aýak izleri galan toýunlaryň üstüne suw basypdyr. Şol deňiz suwunyň basmagy netijesinde suwuň içindäki çökündü jinslar şu ýere çöküp galypdyrlar. Şol sebäpli hem bu çökündüleriň aşagynda galyp şu izler saklanyp galypdyrlar. Inha şu görüşümüz ýaly izleriň aýtymy 60 cm we 80 cm bolan ululukdaky izler hem mundan kiçirek izler bu ýerde bar. Häzirki wagtda Köýtendaglarynda bu aýak izleri öwrenmek boýunça ilmi işler alınıp barylýar. Hatta hormatly prezidentimiziň döredip beren mümkinçilikleri netijesinde daşary ýurtdan gelen alymlar bilen birlikde Turkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň alymlary hem de
gorakhananyň ilmi işgärleri tarapyndan şu aýak izlary öwrenmek boýunça işler alınıp barylýar. Bize täsin tebiatymyzy gorap saklamany, onu ilmi nukdaý nazardan öwrenmeni döredip beren mümkinçilikleri üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýaryn. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, başı dik bolsun, il ýurt bähbitli alyp baran işleri elmydama rowaçlyklara beslensin. Tebigatyň döredöni gadymy ýadygarlyklaryny öwrenmek maksady bilen biziň ýurdumyza soňky döwürde hormatly prezidentimiziň başlangyçlary esasyna halkara derejesindäki geçirilýän çäreleri barha giň ýermerliýä. Köýtendaglarynyň köp sanly tebigy gözelliklerini we ýadygarlyklaryny gorap saklamak meselesi hormatly prezidentimizden üns merkezine durýar. Bu babatda halkara derejesinde dörli çäreleriň geçirilmegi hem munyň aýdan masalları. Temiz howasy, ululu keçeli duru suwly çeşmeleri, gur arça tokoýlyklary, ajaýyp dağ tebigaty bolan, öwrenilmegine garaşylýan täsin gowaklar bilen özüni çekýän, dürli haýwanlara we ösümliklere baý bu gözellikleriň täsin ülkesi bolan Köýtendaglarynyň ýene-de sehel şeýlerini jahyn keşdeligin güllä we çök meskenine öwrüljekdigini anamly aýdyp bolar. Köýtendagynyň gözel ýerlerine aýlanyp ýören porsudoň, bu ýerde al asmanyna pelpelläp uçup ýören börgütlere, gülgülälige börünip oturan depelerde keyik surlaryna, towşanlara, telkelere, guşlaryň elçimi görnüşlerine duş gelmek bolýar. Beýle ajaýyplyklar bolsa, bu ýerniň gözel keşbiniň özüne çekijiligini hassa artyrýar. Diýarymyzyň dörli künjeginiň ajaýyp tebigatyny gorap saklamak, hassa baýlaşdyrmak, geljek nesillere bütün temizligi bilen hemde täsinligi bilen getirmek ugruna öňde duran uly wezipeleri, anyk ýörelgeleri dolu keskitledi.